Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamdelillah. Allahumma lekel hamdu kema yenbaghi li jalali wejhike we li azimi sultanika. Allahumma salli we sellim we barik ala abdike we nurike imamil muttaqin seyyidil murselin tacil enbiya şefi'il muznibin senedina mevlana Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hadirune ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. Ilahi ente maksuduna ve ridake matlubuna fe'atina kullena mehabbeteke ve ma'rifetek. Ýaradan Beýik Allah Tebärek we Taala taat we ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip, ýaşaýyşlaryňyzda bereket ýöräp, mähebbet ýöräp, iman abraý ýöräp, Hudaý Taala siziň dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Bu gijede beýik sahaba Hazreti Abdullah ibn Mesud razyýallahu anh ahyrky gijesi. 62 ýaşda dünýeden öten beýik sahaba. We indiki hepde inşallah Taryh asmanynda ýalpyldaýan patrak ýyldyzy, beýik jawan sahaba, Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam onuň hakynda aýdypdyr, Şu mert oglan aýagyndan tä süýr depesine çili tym-tykyz imandan diýipdir. Şul oglan imandan tym-tykyz diýipdir, tä süýr depesine barýança. Hazreti Ammar ibn Ýaser. Hazreti Ammar ibn Ýaser, inşallah indiki hepde şonuň gürrüňini başlarys. Bu gijede Abdullah ibn Mesud razyýallahu anh, fakihul ummet, 62 ýaşda namart dünýäni äpberen Beýik sahabaň şu mübärek jelesede agzaljak gürrüňinden inşallah. Gala Abdullah ibn Mesud razyýallahu anh. La tekunenne imma'a. Galu ve mel imma'a? Gala yekulu ana ma'an nas. In ihtedew ihtedeyt. Ve in zallu zalalt. Ela Ela leyuvattinenne ahadukum nefsehu ala ennehu in keferen nasu cemian en la yekfura. Eý adamlar diýipdir Ibn Mesud. Immaa bolmaň diýipdir. Onuň ýanynda oturanlar aýdypdyr, immaa näme bolýar diýip. Immaa diýdigi inma'an nas. Şul adamlardan bolmaň, haýsy adam? Onda bir adamla bolýandyr diýipdir. Men bilmeýän. Men adamla bilen. Adamla musulman bolsa men musulman, adamla kafir bolsa men kafir. Men din men işim ýok. Ýöne adamla mesjide barsa men barjak. Adamla namaz okysa okyjak. Adamla okymasa okymaýan. Mamana adamla üýşüp kafir bolsa mende kafir boljak. Men bu zatlary bilmeýän diýenlerden bolmaň diýipdir. Imma bolmaň diýipdir. Adamlar musulman bolsa men-de musulman bolup ýaşajak, adamlar kafir bolsa men-de kafir bolup ýaşajak. Olardan bolmaň diýipdir. Gulak asyň diýipdir. Gulak asyň diýipdir. Gözüňizi açyň, gulagyňyzy geriň. Pikiriňizi bärik alyň diýipdir. Içiňizden özüňize käde aýtmaly bolar diýipdir. Ýadyňda bolsun diýipdir. Özüňe şuny jaýlaşdyr diýipdir. Älem-jahanda dinden çyksa, men-ä dinden çykmaryn diýip, özüňe gaýymla diýipdir. Älem-jahan dinden çyksa-da, men dinden çykmaryn diýip özüňe gaýymla diýipdir. Tä kyýamat gününde mähşer meýdanynda turanlarynda imanly adamlaryň içinden turalýar. La yuwattinanna ahadukum nefsuhu. Özüňe jaýlaşdyr ýüregiňi diýipdir. Men dinden çykmaryn diýip. Oňa bu galanyny öz ýerinde meselem doga etmeli, o Hudaýa imandan aýyrma, o Hudaýa agybat bi heýr boleýin, soňum haýyr bolsun diýip Allahdan dilemeli öz ýerinde. Ýöne özüň adamlar bir sürsek bolma diýipdir-de, adamlar näme bolsa şu mende şo diýip ojur etme diýipdir. Ýaş oglanlar, jawan dostlar, din ulamalarynyň bir aýdan kefi bar. Bir otur-da, gowy etde pikir et-de gör, beter bir ýaş oglanlara gerek. Lew ennel haýated dünýä min ewweliha ila ahiriha. Utiýeha rajulun wahid. Ýalňyşmasam hezreti Omaryň kefibi. Aýdypdyrlar, şu külli dünýe birje adamyňky bolsa. Sadarak türkmençe aýdaýly, hamana bir adam müň ýaşasa diýeýli. Tamam hoşluk-da şunda bar bolsa. Hamana bir ýerde bir adam barmyşdy, şu mahal 990 ýaşa barypdyr. Ömri tünçedi gülüp gelýär. Hemme hoşluklary-da edip gelýär. Ýöne sogap ýok, heniz dehret kylmandyr. Heniz maňraýy sejde etmändir. Heniz bir gaýtar Hudaýa meni bagyşla diýmändir. Bir gaýtar Subhanallah diýmändir. Bir gaýtar Salli ala Seýidina Muhammed diýmändir. Gowulykdan bir gaýtar Hudaý üçin, Hudaýym razy bolsun diýip kanagatly bolaýyn diýmändir. Bir gaýtar Hudaý üçin bir ejiz adama gülmändir. Hudaý üçin bir garyp-gasary hoş etmändir. Bir aglap durany güldürmändir. Ýöne 990 ýaşapdyr. Ýene on ýyl ýaşajak dünýeden geçjek. Ýene on ýylyny tüketse, müň ýaşasa, Lekâne bimenzileti men ra'a fî menâmihi mâ yesurruh, sümme isteykaza, feleyse fî yedihi şey. Ýene on ýyldan şu ölmeli bolsa, on ýyldan soň indi Yzraýyl gelýär janlanmaga. Görse elinde hiç zat ýok. Hiç zat ýok. Ýe men bir ýatypdyryn, dişimde kän gülüşipdirin, indi-de oýanypdyryn, ömrüm tamam boldy diýer diýipdir. E hamany bir ýaňky müň ýaşap gülüşen adammy ömrüni gülüp geçiripdir hamany günä ýolda. Indi ömri tamam bolanda şoň pikirine şu gelýär. E men bir ýatypdyryn, dişimde gowy gülüpdirin, bir dişinde bir Dişirgäpdir, indi-de oýanypdyr, eýni şo boldy diýipdir. Bir adam dişinde her zat görse, oýansa elinde zat barmy? Ýokdur. Ynsanyň ýanynda galjak zat sogabydyr. Ynsanyň ýanynda galjak zat kalbynyň nurudyr. Ynsanyň ýanynda galjak zat sežde eden maňraýynyň nurudyr. Dähretidir, hoş ahlagydyr, geçirimliligidir, hemsaýasyna, iline-gününe ezýet bermedigidir, ezýetini sabr edenligidir, ola goýbermeýärdi. Ýaňky adam näme diýip peýdasy ýok. Muny Ibn Mesuddan eşdeýdim. Beter mana kep ýaş oglanlar. Etedrune men meyyitul kalb? Bir gün Ibn Mesud aýdypdyr, eşitdiňizmi? Ýüregi öli diýip kime diýýärler diýip. Ýüregi kalby öli. Onda kim bolýar diýipdirler. Eý nagat biderek adam bolýar bu kalby öli. Ellezî lâ ya'rifu ma'rufen we lâ yunkiru munkeren. Sogaby sogap bilmeýär, günäni günä bilmeýär. Ibn narahat etýär adam. Kalby öli diýdigi bir adam sogaby sogap bilenok, günäni günä bilenokdyr. Bir gowy iş edende sogap diýlen iş ýok, bir günä iş edende günädir diýip ýadyna-da düşenokdyr. Kalby öli diýýärler, ýüregi öli. Ýaňy müň ýaşamadam bir adam hoş geçirdi, ýüregi ölmüşdik-de. Bir adam ýöne öli bolsa ýatan ýerinde hiç zatda, muňda ýüregi ölüle. Özüni gülýärmika diýýär, özem hoş geçirýärmika diýýär. Emma şu ömür tamam bolanyny bilýär, elinde hiç zat galmady. Diş görüp oýanan ýaly boldy. Näme üçin? Ýüregi öli. Öli ýüregi direltýän zat barmy? Öli ýüregi direltýänden şu gije Abdullah ibn Mes'udyň bir kyssasyny aýdaryn inşallah. Öli galp näme galp boldy? Sogaby sogap bilmeýär, günäni günä bilmeýär. Nagat bir oba bolýar, içinde bir neçesiniň kalby öli, bir neçesi diri. Bir neçesi sogaby sogap bilenok, bir neçesi sogaby sogap bilýär. Oba bir öýüň içinde tapylýar. Bir öýüň içinde. Bir dogan bar, sogaby sogap bilýär. Ýene bir dogany bar, günäni günä bilen akda. Birje öýüň içinde. Är-heleýiň içinde bolýar. Ýa äri şeýle, ýa heleýi şeýle-de. A sen sogaby sogap bileňok, günäni günä bileňok. Ajyp bir giň meýdan. Allaň özi ahkamul hakimindir. Allaň özi hökm etjekdi aralarynda. Bir işlenýän ýerde, bir karhanada bir topar ýaş oglan işläp dur. Bir niçesiniň kalby öli, sogaby sogap bilenok, günäni günä bilenok. Bir niçesi şol günäni günä bilýär. Ýalňyşyp etse-de ýüregi narahatda. Bir sogap edende-de hoş bolýar. Bir sogap iş etdim, gowy iş etdim diýip. Elhamdülillah kalby ölmändir häzir. Ýüregi ölmändir şoň. Bir kargaň içinde, bir klasyň içinde bolýar, bir medresäň içinde bolýar. Klasdaşy bar, kalby öli. Klasdaşy bar özüniň kalby diride. Sogaby sogap bilýär, günäni günä bilýär-de. Şu barada ahyrky kep Lukman Hekimiň gürrüňini aýdaýyn, o hem Abdullah ibn Mes'udyň gürrüňine geçeýin. Abdullah ibn Mes'udyň ahyrky gürrüňine geçeýin. Şu mübärek jelesede. Gala Lukman Hakim libnihi Ýa buneýýe Kurany Kerimde bir sure bar Lukman Hakim diýip. Sure-i Lukman diýip. Şol Lukman Hakim ogluna aýdypdyr, Jan oglum diýipdir. Jalisil ulema we zahimhum bi rukbateyke. Jan ogul diýipdir. Ulamalyň mejlisine bar diýipdir. Ulamalyň oturyşygyna bar diýipdir. Diziň bilen tykylyş. Arapça zahimhum diýýär, türkmen tykylyş diýýär. Tykylyşda sen-de bir ýerde jaýlaş diýipdir. Elhamdülillah ine tykylyşyp otyr. Zahimhum bi rukbeteýke, Şu mejlisde tykylyşda sen-de bir ýerine jaýlaş diýipdir. Fe innallaha taala yuhyil kuluba bi nuril hikme, kema yuhyil arda bi wabilil matar. Jana ol diýipdir. Ýer öli bolsa, näme bilen direlýär diýipdir. Rahmat ýagynyň çygy bilen direlýär. Ýagyn bilen direlýär. Öli kalpda ak nesihatlar, ak din gürrüňler bilen öli kalp direlýändir diýipdir. Kalp ölülikden çykýar. Bu mübärek jelesede adam sogaby sogap bilýär, günäni günä bilýär. Bu mübärek kyssalarda, bu mübärek derman gürrüňler ynsanyň kalbyny bir demir poslasa näme edilýär? Sümmada çekilýär. Şony süýkäbereňde posy aýrylýar. Bu mübärek jeleselerde ynsanyň kalbynyň posy aýrylýar. Kalp saýgal tapýar. Oň kalp ýalpyllaýar-da, Eý, sogap, eý, bu zat günä. Şony saýgarýar. Sogaby sogap bilýär, günäni günä bilýär. Ýene bir söz Abdullah ibn Mesuddan-da aýdaýyn, goý şuň bilen onuň kyssasyna gireýin. Abdullah ibn Mesud aýdypdyr, Ýuşiku men aşa minkum en ýara munkeren la ýestati'u fih gaýra en ýa'lema Allah Taala fi kalbih ennehu lehu karih. Işdi bir zaman boljak diýipdir. Bir musulman adam bir neferiň günä edip duranlygyny görer diýipdir. Hiç zat elinden gelmeýär diýipdir. Ne baryp eli bilen şo günäň öňüne geçip bilýär. Ne dili bilen aýdyp başarýar. Aýdara jaý ýokdur. Fakat birje zat galýar. Hudaý ýüregimden habary bardyr, men-ä şonda şoň eden günäsine narahat diýip ýüreginde şo galýardy. Başga zat daşyna çykaryp bilmeýärdi. Bir-de özüne görä iman bolup kyýamada gitjek diýipdir-de. Gaýta aýdaýyn, Işdi bir zaman bolar diýipdir. Günä edilip durlanlygyny görer diýipdir. Ne elinden bir zat geler diýipdir. Häýt, beýtme, gaç diýip. Ne dilinden aýdyp biler diýipdir. Hiç jaý ýok aýtmaga. Ýöne fakat Allah ýüregimden habary bardyr diýip geçip gider diýipdir. Geleýliň, muny aýtýanymda hikmetli kepde her kime bir nesip etme gerekdi. Dyzlaňyz bilen, göwräňiz bilen tykylyşyp gelip oturyp diňleme gerek. Allah kökleme gerek. Ýogsa iň gaty adamla bolýa, wagty-da bar, zyr bikardem, zyr günäň başynda wagtyny geçirip dur. Emma gulagyna altyn ýatyryp-da, gulagyna altyn guýsaň-da, ýokaryk galanda kakyp goýberer. Geleýliň Hazraty Abdullah ibn Mesud we Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman gürrüňine. Ynsanyň kalplaryny nurlandyrýan gürrüňlerden. Öli kalby direltýän gürrüňlerden we diri kalba jan berýän gürrüňlerden. Türkmençe janyňa jan goşýan gürrüňlerinden. Ynsany feýzlendirýän gürrüňlerden. Adam kuwwat alyp, enerjiýa alyp, gaýtadan ugratýan gürrüňlerden. Eý, din azamet zat-a! Din, din öz ýörgüdini ýörütýänmişdi-ka diýdirýän gürrüňlerden. Men-de şu din ýapyşalga ýapyşyp galaýyn diýdirýän gürrüňlerden. An Ibni Mes'ud razyýallahu anh. Bu gürrüň Tirmizi we Imam Ahmediň rowaýatyndan iki mübärek kitapdan siziň hyzmatyňyza eşitdirin. Hazraty Abdullah ibn Mes'ud aýdýar, Bir gije Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam ýassy namazy okydy we gitdi. Mübärek otagyna gaçdy. Ohm öwrülip geldi, aýtdy, Liýakum ma'i rajulun minkum. Siziň içiňizde birje nefer meň ýanyma gelsin diýipdir. Şo bir nefer bilen düze çykjak bolýar. Gije ýassy namazdan soňra. Oň hiç kim turmaka, mübärek sözüni töketdi-de pygamberimiz, Siziň biriňiz gelsin diýdi. Basym aýdypdyr, Ve lâ yekûmenne ma'i rajulun fî kalbihi minel gyş miskalu zerre. Meň ýanyma şu mahal turup geljek adam, ýüreginde ignäň ujy ýaly garalyk ýok adam tursun diýipdir. Şu mahal turup gaýtjak adam, ýüreginde bir adamdan çürim zerre garalyk ýok adam gelsin diýipdir. Abdullah ibn Mesud aýdýar, bir nefere kinäm ýokdy, turup bardym Nebi Ekremiň ýanyna diýýär. Allah seň ruhuň şad etsin bir tarapdan, eý Abdullah ibn Mesud. Siziň biriňiz tursun, turjagyňyzyň-da ýüreginde zerre ýüreginde garalyk ýok, beter kyn hatda. Fakumtu, men turdum diýdi. We ahaztu idawatan. We la ahsabuha illa ma'an. Bir tüňçejik bardy diýýär, dähret suwy guýulýan, deriden bir suw, gum-guma diýşimiz ýanak-da, deriden mejerili gap tüňçejik barmyşdyr. Resulullah jan dähret kylmana gerek bolar diýip, muny alyp gitdim diýýär. Kündügini alşy ýanak-da. Resulullah jan dähret kylanda gerek bolar diýip, ony ýolda alyp gitdim diýýär. We fi riwaýat Tirmizi, Ahaza biýedi. Ahaza biýedi. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam Abdullah ibn Mesuda eliň beribärik diýipdir. Elleşip gidipdir. Iki nefer, iki dost elleşip gidişýär. Eliň beribärik diýipdir. Elinden tutup gidipdir. Ikijik elleşip gidipdir. Gönenen Abdullah ibn Mesud. Mekgeýi Mükerremeden çykdykdy. Şäheriň daşarsyna bardyk. O, ýokarrak, aňyrrak bardyk. Ra'aýtu aswideten mujtemi'a. Öwde görsem, üýşmelek gara zatlar gördüm diýdi. Muňa ulamalar Leýletul jin diýýärler. Leýletul jin. Jynlar. Gara zatlary gördüm diýipdir. Hatta aleýhi hattan. Ve kâle sallallahu aleýhi ve sellem La tebrahanna hattak. Şu gara zatlary gördük diýe, Nebi Ekrem aleýhissalatu vesselam maňa bir çyzyk çekdi diýe. Eý Ibn Mesud, men gelýänçäm şu çyzykdan çykma diýipdi. Garaňky gijäň içinde, Eý, Ibn Mesud, şu çyzykdan çykma diýipdi. Iş diýseň ýanyňa bir adamlar geler, olar-a saňa kepläp ýörmez diýipdir. Ýöne sen-de olara hiç zat diýme diýipdir. Çyzykdan çyksaň ölersiň diýipdir, heläk bolarsyň diýipdir. Şu çyzykdan men gelýänçäm çykma diýipdir. Men çyzygyň bärsinde galdym we Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wesselam, aleýhissalatu wesselam, aleýhissalatu wesselam, Nebiýi Ekrem aleýhissalam öe gitdi diýýär. Gözden gabat boldy gitdi. Ohm otydym, iz etani rijal keennehumuz zytt. Oňa dudum diýe çyzygyň bärsinden maňa gaşyn bir topar gara zatly gelýärdi. In eýni hindi adamlaň gelşi ýaly. Eşaruhum we ejsamuhum la ara awra we la ara kyşra. Ne bedenleri görünýär, ne owratlary görünýär, endamynyň şu duşlary tüý diýipdir. Jynlardan geçdikler. Maňa gaşyn gelýärler diýipdir, men-de hatyň bärsinde dun diýipdir. Hata ýetip geçip bilmediler, durdular diýipdir. Hatyň ýanynda durup-durup, ýene Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselama gaşyn gitdiler diýip. Men-de gözläp dun diýip. Hatta iza kana min ahiril leýl ja'ani Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem summa dahala aleýe fi hatti fetewessede fahydi. Gönenen Ibn Mesud. Gijäň ahyry boldy, daň öw ýany boldy. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam şolaň arasyndan çykyp geldi, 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 hatdan-da geçdi. Aham, meň uýlugymy, ran, meň uýlugymy ýassyk edip, meň gujagymda ýatdy diýipdir. Ýadawlyk-da. Fetewessede fahyzi. Meň uýlugymda ýatdy diýipdir. Mübärek kellesini goýdy, ferakada uka gitdi. We Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam köplerçe ukusynda ýeňiljek türkmen horruk çekdi diýýär. Hurrugyny eşitdim, Resulullah jan meň uýlugym ýassyk edip ýatyp galdy diýýär. Şeýdip dukam bir towar adamlar geldi diýýär. Ak köýnekli, ýaňkylardan başga. Bir topar gelip Resulullah aleýhissalamyň baş ujunda oturdylar we bir toparlar gelip aýak ujunda oturdylar. Hem öz aralarynda gürrüň etdiler. Men-de gujagymda Resulullah aleýhissalam bulary, bulary gözläp durdy. Hem biri aýtdy diýýär, Ma ra'aýna abdan gattu utiýe misle ma utiýe haza nebi sallallahu aleýhi we sellem. Şul adama nygmat, şy ýatan adama Nebi Ekrem aleýhissalam-da, Şy ýatan adama nygmat berilişi ýaly bir adama berilmedi diýipdirler. Inne aýneý tenaman we kalbuhu ýakazan. Şul adam gözi ýaty, kalby oýa diýipdir. Şul adam gözi ýaty ukuda, kalby oýa diýipdir. Mesel aýdyň, bir mysal uruň şu ýatana diýipdir. Oňam biri aýdypdyr, Muň mysaly diýipdir, bir obaň ulukany bolar, hany bolar diýipdir. Indi perişdeler ha bular. Bir obaň ulukany bolar diýipdir. Bir jarçy bir neferi iberer diýipdir. Git obany çagyr, uly çakylyk bar, gowy bir keýpçilik, garnyňy doýurmaly uly sadaka bar diýip obaň adamlaryny jar çekde, çagyr hemmesini, adam galmasyn diýde, gygyr jar çek diýip birini iberýändir diýipdir. Şoň mysaly şul adam diýipdir. Munda aýtýar diýipdir, Şu çakylyk, şu sadaka, şu doýumçylyga geleniňiz-ä geleniňiz, gelmediňiz azap görjeksiňiz diýip, onda aýtýar, düşündirýär diýipdir. Om şu çagyrýanyň kefini gulak asyp, kefin tutan adam gelip gönenip sada gülüşip garnyny doýurýar, gelmedik adam azap görýär. Şu ýatanyň mysaly-a şo diýipdirler. Om şeýdi ýakana ýaňky perişdeler gidipdir. Oňa Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam derman oýalypdyr. Nebi Ekrem aleýhissalamyň özi aýdypdyr, Eý Ibn Mesud diýipdir, eşitdiňmi şularyň aýdan sözüni diýipdir. Eşitdim ýa Resulallah diýipdir. Manasyny bildiňmi diýipdir. Manasyny Allah we Resulullah gowrak biler diýipdir. Açyklasaň ýa Resulallah diýipdir. Humul melaika. El-meselü'l-lezî zarabu Ar-Rahman tebarek we teala. Sadakaň eýesi birini adamlar çagyrýar diýýäni, ol-a Allaha Züljelal diýipdir. Bir jarçy, bir gygyrýançy birini iberdi, o-da Nebi Ekrem diýipdir. Her kim çakylygyny kabul etdi, jennete barjak diýipdir. Çakylygyny kabul etmäni, iman nuruny girmese, dowzah, jähenneme barjak diýipdir. Şo mesele aýdypdy gitdiler diýipdir. Çakylygy kabul edip, kalbyny diri edip geçen adam Allanyň nuruna girjek we kalby öli bolup geçen adam iň gaty hoş geçirenligi peýda bermejek. Kalbyň diri bolmak din gürrüňi bilendir. Kalbyň diri bolmak ak nesihat eşitmek bilendir. Kalbyň diri bolmak Allanyň dostlarynyň gürrüňini eşitmek bilendir. Ýaş oglanlar, sowatly doganlar, birniçe zatlar bolýandyr, özüň oturan ýeriňde mutalaýa edeniň menen, özüň okanyň menen ol nury tapyp bolýan däldir. Şuny gowja düşün belle. Hamana biri özi hudamuzmyşdyk, özi özi öwrenip bilýänmişdik, özi zereňmişdik, sowady-da barmyşdyk. Öz zereňligi bilen, öz sowady bilen özi birniçe zat okasa, hem nursyzdyr, hem bibereketdir. Sadaja açyklaýyn, hiç kim şoň okan ylmyndan haýyrlanyp bilýän däldir. Özi bilimsireýändir, hemme zady bilýändir. Näme sorasaň jogap berjek ýanak bolýandyr. A bu şeýle bolýar, bu mezhebe nazar berýär, agyda nazar berýär, halal-harama nazar berýär, bu üýşmelege nazar berýär. Hiç kim ylmyndan haýyrlanyp bilýän däldir. Bibereketdir. Nursuzdyr. Näme diýip, akar arykdan gelip içen ak. Pygambarymyzdan bäri ustad, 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 pir, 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 şir, şir, şir. Allanyň dostlary golba-gol, dembe-dem gelýär-de, dem-dem bilen gelýär. Geçen hepde aýtmadykmy? Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam Abdullah ibn Mes'udyň elinden tutup, hany okyp, Ettehiýýatu diýipdir. Dem-dem gelýär. Şu dem-dem bereket bilen gelýär-de. Gursakma-gursak bereket bilen gelýär-de. Ýaňy Lukman Hekim aýtmadymy? Käte çökedişde, tykylyşda otur diýdi. Bu oturmaklar nurda. Ýogsa hamana Abdullah ibn Mes'udyň gürrüňini taryhlardan gözle, ýa şaýat farsi kitaplardan-da tapyp bildiň. Gözleýäň ha Abdullah ibn Mes'ud şudur adammyşdyk diýýäň, okaýaň-da. Emma mübärek eşitmekden, mübärek didarda adamyň kalby posa aýrylýar. Çüýrügi aýrylýar, garaňkylygy aýrylýar. Ozal kalp diri-de bolsa, janyna jan goşulýar. Şu mahal biri. Howasy kök, jany sag ahym. Emme gowy bir halaljyk içgi içende, bir gowy gara çaý içende gaýta ugramaýarmy näme? Janyna jan goşulýar. Ýa tagamly nahar iýende gaýta ugramaýarmy? Bu gürrüňler ozal diri-de bolsa janyňa jan goşýar. Öli bolsa direltýär-de. Jaý bolsa bir elinden tutup goýberýär-dä şony. Hudaýa gaşyn, dine gaşyn, jennete gaşyn, Allanyň ryzaýatyna gaşyn. Hudaýyň hoşlugyna gaşyn. Özüm bilýän, özüm mutala etýän, mutala etmek bir hetde çeli özüniň bir zat, bir bilerçe hetde bar. Bilmeden çürim gelinmeýär ki bi mübärek jeleselere. Nur artdyrmadan çürim gelinýär. Kuwwat almadan çürim gelinýär. Bilme boljak bolsa bir towar zat ruznamanyň üsti bilen-de bilinýär ahym. Iň gat Kurany Kerimiň mugjyzelerinden hiý bolmasa ruznamalarda okulýar. Kimiň güýji artdy şony okap? Kimiň nury artdy? Eý, Kuranda şujra mugjyza bar-ha diýýär, ýene goýýar kenarda mejelläni. Gaýta aýdaýyn, mejelleden görýär, Eý, Kurany Kerimde şujra mugjyza barmyşdyka diýýär, ýene kenarda goýýar, ýene günäsini edip otyr. Zerre nur alanak. Ondan çürim din ýaň Lukman Hekimiň gürrüň. Çöke düşüp tykylyşyp oturmak özi adamyň nur bereketde. Abdullah ibn Mes'udyň gujagynda Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam otyka derman gürrüň geçdi. Oham Nebi Ekrem aleýhissalam aýdypdyr. Hel ma'ake min wazu? Ibn Mes'ud diýipdir. Tüňçäňde suw barmy dährek kylmaga diýipdir. Gum-gumaňda suw guýulýan gapda. Hawa ýa Resulallah. Gaýtjak bolamda saňa dährek suw gerek bolar diýip alyp gaýtdym diýipdir, häli aýdypdyr. Fefetahtul idawe fe iza huwe nebid. Açdym diýipdir, görsem hurma oklanan suwmyşdyk ertir içerin diýip diýipdir. Dählet suw dälmişdik diýipdir. Utanypdyr Abdullah ibn Mesud öz ýanynda. Fakultu ýa Resulallah, wallah, laqad ahadtul idawe we la ahsabuha illa ma fe iza huwe nebid. Ýa Resulallah, men muny wallah diýipdir, dählet suw diýip aldym diýipdir. Muňa hurma oklaglymyşdyk diýipdir. Men muny şu öýden ugramyzda saňa dähriz suw bolar diýip alypdym diýipdir. Muňa hurma atyglymyşdyk diýipdir. Ozal-da mübärek jelesede geçendir. Hurma atyp ertir içilýär, süýji suw kuwwat bolýar diýip. Kale sallallahu aleýhi we sellem aleýhi anwarut teslimati we tahiýat aleýhi atharut teslimati we tahiýat Aleýhi azharut teslimati we tahiýýat. Nebi Ekrem aýdypdyr, Temretun taýýibe we ma'un tahur. Arassaja hurma süýjüje suwjur, getir dähret kyljak diýipdir. Temretun taýýibe we ma'un tahur. Arassaja hurma süýjüje suwda getir dähret kyljak diýipdir. Temretun taýýibe we ma'un tahur. Ola arassaja hurma o-da süýjüje suw. Süýjüje suw bilen dähret kyldygym bolar diýipdir. Eşdensiňiz, eşden däldirsiňiz. Mezhep başymyz Hazreti Imam Ebu Hanife razyýallahu anh ol aýdýar. Bir suwa miwe oklansa, diňläň, bir suwa miwe oklansa, şoň suwuna dähret kylyp bolmaýar diýýär. Näme diýip, o suwlukdan çykdy. Oňa suw diýilmeýär, oňa ak miwe diýilýär, miwaň suwy diýilýär. Ýa bir miwaň suwy alynsa, oňa dähret kylyp bolmaýar. Ol suwlukdan çykdy diýýär. Bir suwa üzüm oklasaň, oňa dähret kylyp bolmaýar diýýär. Emma bir suwa hurma oklansa, häzir suwuk bolsa, goýlanmadyk bolsa, şony Serdar-y Alem şoňa dähret kyldy we meň mezhebimde-de hurma atylan bolsa dähret kylmaly diýip aýdýar. Ymam Ebu Hanifäň delili şu. Mezhep başymyzyň delili şu. Her miwe suwa oklanan bolsa şoňa dähret kylyp bolmaýar diýýär. Näme diýip suwlukdan çykdy diýýär. Birje hurma oklansa o suwda süýji bolanda bolsa şoňa dähret kylamaly suwuk bolsa diýýär. Şon leýletül jinne şu jyn satyşylan gijede Ibn Mesud Ebu Hanifäň garry ustady pygamberimiziň ýanyna müşdik we Ibn Mesud aýtýar pygamberjan aýtdy Hä, süý, täzeje hurma, gowja hurma, tagamlyja hurma, süýji suw-da diýip dähret kyldy diýýär. We meň mezhebimde-de hurma atylan suw bolsa dähret kylaryn diýip aýdýar. Oňa Nebi Ekrem aleýhissalam şo suwa dähret kyldy diýýär. Oňam mübärek turdy, namaz okymadan çirim. Görnüp duran ýagdaýda ertir namaz. Oňa çeli ýaňky jyllardan iki nefer geldi diýýär, namaza durmaka. Kala ýa Rasulallah, inna nuhibbu an teummena fi salatina. Biz ikimiz geldik diýipdir, saňa üýesimiz gelýär diýipdir. Ikimiz geldik diýipdir, seň yzyňda üýüp namaz okaýasymyz gelýär diýipdir. Fasaffahuma sallallahu aleýhi we sellem halfah. Summa salla bina. Aleýhissalatu wesselam. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam ol iki jynyny yzynda goýupdyr. Oňam üçimize ymam bolup namaz okytdy. Namaz okydyk, salam berdi, tamam boldy. Ol iki jyn gitdi diýýär. Kultu ýa Resulallah men haula? Kultu men haula ýa Resulallah? Ýa Resulallah kim boldy öten agşamky üýşmelekle, garaňkylykla, garala? Eý jemagatlar, Nebi Ekrem aleýhissalamyň derman aýdan jogabyny gözläň. Haulâi jinnu nasibin jâ'û ýahtasimûne ileýe fî umûrin kânet beýnehum. Jâ'û ýahtasimûne ileýe fî umûrin kânet beýnehum. Bular Nasibin diýen ýurduň jynlary diýipdir. Şi gelen jyn diýipdir, iki bölek bolup geldiler diýipdir. Şi iki taýfa ulukan jyn bir zada dawalary bolup geldiler diýipdir. Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalam ahyrzaman pygamber gazy edeýli, ahyrzaman pygamber hakim edeýli, Muhammet Resulullah aleýhissalam aramyzda hökm etsin diýip dawaly bolup geldiler ýanyma diýipdir. Ikisiniň-de dawalaryny eşidip, aralarynda hökümlerini kesdim gitdiler diýipdir. Muňa diýýärler, Nebiýü-Sekaleýn, ynsa-jynyň pygambary diýýärler, aleýhissalatu wessalam. Dawaly bolup geldiler diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam näme höküm etse şoňa razy diýip geldiler diýipdir. Ohm diýipdir, Ýa Resulullah, Ibn Mesud aýdypdyr. Ýa Resulullah diýipdir, hälli sen bärik gelýärkaň bir ses eşitdim, o ses näme diýipdir. Ma hâzihil aswat elleti semi'at? Kâle sallallahu aleýhi we sellem, Aswatuhum hine wedda'uni we sellemu aleýye. Wesselamu aleýkum diýip meň bilen hoşlaşdylar şo ses eşidensiň diýipdir. Aman Allah ýaryň saňamam bar, hoş onda bir zat. Meň bilen hoşlaşan seslerdi diýipdir. Sen eşiden bolsaň şony eşideniňsiň diýipdir. Ine din gürrüňinden Hazreti Abdullah ibn Mes'udyň bu mübärek jelesede ahyrky aýdylan derman gürrüň boldy. Inşallah indiki hepde ýene-de aýdaýyn, beýik sahaba, jawan sahaba, asmanda enesi, dädesi, özi, ýakasy belli, zejir çeken sahaba, kynçylyk, dert çeken, yza çeken sahaba, We Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Şul oglan süýr depesine çili imandan tym-tykyz diýipdir. Imandan tym-tykyz diýipdir. Hazreti Ammar ibn Ýaser, inşallah indiki hepdeden beýläk ol derman sahabaň gürrüňini Allah köklediginden hyzmatyňyza ýetirerin. Hudaý Taala mahşer meýdanynda bi beýik ynsanlar bilen mähebbet bilen gollaşmak içerlemiz bilen dostlamyz bilen Allah nesip etsin. Bir Alham üç Kulhuwalla okaýaýlyň, ötenleň ruhuna bagş edip, il-gün watanymyz we hemme musulmanlara doga ederis. Okaber. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.